Lewapda prokuratura bergidar çıkan pagtaç kärençilere garşy çäre görýär. Şu günler Türkmenistanyň Günnogor Lewap welaýatyna pagta plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik pagtaç kärençiler prokuratura işgärleriniň basyşlary bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä welaýatyň Kerki, Farap we Çärji etraplaryna kanuny goraýjy edaralar bu ýylyň pagta hasylyna döwlete bergidar çıkan kärençilere çäre görýärler. Görülýän çäreler kärençileriň döwlete bolan bergilerini ýygyna töletdirmek, olaryň emlaklerini mejburi ellerinden almak ýaly temmileri öýde için alýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä prokuratura edaralary tarapyndan ýürüdilýän bu kampaniýalaryň 12-nji dekabr içinde dowam etmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp döwletiň welaýatda ýerine ýetirilmedik pagta plan borçnamalary sebäpli 29,5 million manat töweregi ýetki ekenligini habar berýär. Türkmenistanyň kärençiler ulalaşyk esasyna döwletden ekin meýdanlaryny kärenesini alyp döwlet tawsyryna girýän ekinleri, şol sany gowaça we bugdaý ýaly ekinleri ösdürip ýetişdirýärler. Hemde ýygnalan hasyly döwletiň keskitlen bahasy boýunça döwlet harmanyna tawsyrýarlar. Öde-ödegine döwlet daýhanlary mineral dökünü we tehnika bilen ýeňillikli üpçün etmäge borçlanýar. Döwlet plan borçnamasynyň höttesinden gelip bilmedik kärençiler döwletiň öňüne bergidar çykýar we her ýyl prokuratura işgärleri tarapyndan ýetirilen ziýanyň öwedini dolmagy mejbur edilýärler. Synçylar Türkmenistanyň oba hojalyk puwdagyna daýhanlary hödürlenýän mümkinçilikleriň kanagatlanarsyzlygyny aýdyp tanqid edýärler. Daýhanlar öýdlerine wada berilýän mineral dökünleriň ýeter ýetmezçiliginden hemde tehnika yetmezçiliginden şikayet edýärler. Tehnikalara ýerk edýän mehanizatorlar wagtyl ýangıç we ätiýaşa yetmezçiliginden deýrenýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýangy ýakyna 1 million 200 000 tonnadan gowrak pagta hasylynyň döwlet harmanyna tawsyrylanyny we pagta plan borçnamasynyň doly ýerine ýetirilendigini oglan etdi. Türkmenistanyň pagta hasylyny ýygnamak işleri awgustda başlady we habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýygym işleri henizem dowam edýär. Ondan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň hökümetini pagta önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Habarçymyzyň soňky maglumatlaryna görä Lewapda büdjet işgärleri we döwlete bergidar çykan kärençiler şu günler Ahal welaýatynyň çägine ýerleşýän gowaça meýdanlaryna pagta ýygmagy ýekdilýärler. Babadoýhan, Sarax we Göktepe etraplaryna pagta hasyly heniz asla ýygylmadyk gowaça meýdanlary bar diýýärler. Ol ýerleriň ýaşaýjylary pagta girdejisiz bolan soň taşlapdyrlar. Eskerler büdjet işgärleri ýetişmän soň welaýatlardan ýygymçy çekip başladylar diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Lewapda habarçymyzyň maglumatlaryna görä şäher awtobuslary Lewaply ýygymçylar Ahalyň Göktepe we Beýleki etraplaryna ýygym ekidip başlady. Ýa-da mundan öňür global koronavirus pandemiýasynyň fonunda Mar welaýatynyň etraplaryň arasyna awtobus gatnawlary 15-nji noýabra çenli çäklendirildi. Bu aralykda habarçymyz Lewapda büdjet işgärlerinden hemde bazar töwdegärlerinden ýygym üçin gaýtadan pul ýygnalyp başlananyny habar berýär. Ýok, töwda üçin bazardaky telekeçiler dükana ýeleri 1000 manatdan pul berdiler diýip bir ýerli ýaşaýjy habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Muňa garamazdan bazarlar henizem ýapyk diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Galbertede welaýatyň durly sebitlerine ýerli häkimler pagta hasyly ýygnalan gowaça meýdanlaryny gözegçilikde saklaýarlar. Köýtünä, Farap we Hojamaz etraplaryna gowaça çöpüniň çapylmagyna ruhsat berilmeýär. Habarçymyz etrap häkimleriniň hut özleriniň gowaça meýdanlaryna aýlanyp bu talaba, şol sany pagta hasyly ýygnalan gowaça meýdanlaryna mallaryň otladylmagyna garşy gözegçilik edýärler. Dekabr aýyna hem pagta tapşyrmak baradaky talaby gödeňine tutýan kolhoz başlyklary eýam häzirden ätiýaç üçin 2-3 tonna pagta hasylyny harmana tapşyrman saklaýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.